Salamu alaykum vatandaşlar. Ben yine çıkışımla şol lider Muhammed Göçay bilenmekçi. Göçay sen her çıkışında şu köçeye çıkan hakkını talep edin diýäňler. Protesto çıkanları her taraftan goldaw berjekdigini, eğer köçeye çıkıp tutulan ýagdaýlaryny bu arada dünýä aýan etjekdigini aýdýanlar. Sen bir zatdyňla hiç il taýýarlyksız adamlar köçeye çıkıp tutsak edilse, senin muň ýurtulup nire aýdyňla da olary näme peýda bolar? Şonu aýtsana, şu soraga jogap berdi. Ondan näme o haramlady? Ol Massagada ya beýle bir ýygnaşyklara gatnaşýan ýurdun içindäki ýaşullary, ene mamalary, bir topar şermenle, narkoman, alkaş ýaşullar diýen bolsa, şey diýäňde o sen aktivist bolan gyýlaryň ýa-da ýurdun daşyndakylaryň arasynda şol ýaşullaryň ogul gyýdynyň ýa-da akçowlugynyň garnaşlarynyň barda bir bitireden ak oýlanyň ak bolýar. Narkomana malkaşan sen haramlady. O da sen haramlady. İranly bolanlar üçin sen Türkmenistanda dogonlaryň üçin ýokdur. Şonuň iki film arasynda agydyňa gelen tok samra oturýarsyň. Sen haramladyny bir başga dowlatlaryň içerik ýagdaýlaryna burnuň sokup oturýarsyň. Sen İstanbul'a gelecekmişsin diýäler. Gel şonu görürsen, näme çağdan goldaýarmy, ýa-da goldamaýarmy. Ýöne senin adaty bolsun ýaly. Bu zatlary gaýratyň çatasy ýok. Gelenler bu. Sen şerray, şele ýaly bol, iki film arasynda keselle kakmany başlaýan. Başga oňorýan zadyň mamly ýene.